Maya Kuliwa ki Türkmen Milli Konservatuariyasında Mıllagani yatla vatli edebi sağlı duşuk gepleşiğini geçiriyor. Bizim şunki gepleşiğimizde Türkmenistan'ın halk artisti, mukamçı kompozitor, Türkmen Milli Konservatuariyasının profesörü Halipa Yolaman Nurimov, Türkmenistan'ın halk artisti, sağsınas Amanova Safarov, hem de Mıllagamızın salan sağlarını ezberlik bilen yerine getirip sağmış doklarını beğenilip gören sağdanına muallim Ügöz Orhan Muhammedov. Sütün halifası Mıllagamızın törecilik yolu, onun bile koyup giden edebi mirasları, şeyle hem belent adam kâsipleri, umuman Mıllagamızın hazırki nesil için onun yüren yolunun miras koyup giden edebi baylıklarının hazırki yaş nesle beriyen ehemmiyeti, şeyle de okul sapaklarının geçilerine, öz ıkballarını, aydımsal sınıfını bağlan, talip yaşları bilen terbiyeçilik işlerini geçilerine, şol halifanın edebi mirasının ehemmiyeti var da var. Mıllagany özüňizden ýan aýtdyňyz. Ol milli sağ ýerine ýetirjiliğimiziň ägirdi. Hakyky nusgow halifa. Mıllaga sağ ýerine ýetirjiliğini diňleseň islendik sağ söýüji bilýändir. İlkinji Kakunun oleýem özüniň mıllagadygyny aýdy bilenardy. On Kakuy halk arasynda diýerler, belent bir urga meňdeş diýerler. On alyan güýçli owazy orkestr diýip aýdýarlar. Halifa sağlan namaz atawlyk bilen işleşmek maňa meýesser etdi. Men işe giren günümden meýlek şu mıllaganyň ýerine ýetirjiligi bilen gaty gyzyklandym. Mıllagan eline dutar versen yengini şu omzuna çenne çermep hakyky ýaýlymda çalýan ýaly. Şeýle jogap berdi çemeleşýärdi. Hakyky eýesi, hakyky ýerine ýetirjisi emelege diýär. On sağda bolan garaýşy, sağda bolan goýan hormaty, on gaty belentde. Elbetde biz çaraň sağ ýerine ýetirjiligini öwrenýär. Adamyň ýerine ýetirjiň ýumşak häsiýeti sağdyna da geçýär. Sebäbi ol sen süňüňden sygyp çykýardy. Mıllaga saz ýerine ýetirjiligimiziň ol ägirdi. On çalýan sazlaryny ilk döwme öwrenip ansambl bolup çalmak mümkin emde. Onlar oňluk edilýän hereketler, ses alınış usullary, her takynyň arasynda düşýän basymdan ýerini ütgötüp kapo ütgötüşi, saz usullary barda. Şolaň esasy biri mene mıllagan sazyny diňleseň şeýle zarin ýanglanýan. Zarin sesi nirden almaly? Men özüm institutda oturamda Mıllaga pürlaň ýerine ýetirjik bir ýerden tapawdy diýip alypdym da diplomasymy. Ýöne şondan bäri elmeda men kellämde şolaň nähile edip alýanlygyny bilmek köwesi barda. Şu wagt bizde 40'lar perde ýandylar, 4-nji perde 40'lar sazyny haýsy sazyny çalsaň şu 4-nji perdeden gön 1-nji perde fasy ipmeli çykýar. Biz çalamyzda hemme ýerine ýetirjik şey dip çalýar. Mıllaga şonu çalanda ilki 3-nji perdeň alyp do diýeri ana nokta ilki do'ny araslap soň diýeri alyp soň 1-nji perde çykýar. Sazyň has larin bolmagyna getirýär. Mıllaga şuňal artykmaşlyklary, mıllaga şuňal özüne mahsus ýerine ýetirjil usullaryny emele getiren dünü bilen adam da.
şahirlerimiz Mehmet Zeydov. Türkmen sadynyň goja bagy bar, nen bolsa. Täşli Gurbanow mukamlar başı diýip poema ýazdy. Suratçy denen Yevgeniy Adamovna diye şol ulu suratını çekdi. Elbette halkın mıllaga koyun ulu hormaty, mıllaganyň halkın aňyna ýaşap bilýänliginiň alamaty. Olardan başga ýazylýan zatlar köp. Mıllaganyň döredijligine, ýerine ýetirjiligine, oň bitiren işlerine bagyşlanyp ýazylan makaleler köp. Şolong birem hem kaptanında otur Amanowy Sapar. Haýhydyr bir ustadyň ýerine ýetirjiligi, döredijligi bilen baglanşykly edilse has täsirli bolar diýen netije gelip şeýdi bile mullagaň şagirdleri bilen, mullaga bilen bilýçesin kompozitorlar bilen kän söhbetde şol mullaga hakda ýazylan öňkü makaleler okap bir topar maglumatlar toplaryndan soň bir kitap görnüşine getirip kompozitor adly neşriýatyna gol ýazmamy ertip tapşyrdym. Ondan olaram okap gördüler-de belli bir wagtdan soň özleriniň edýän talaplaryny, käbir belliklerini aýdyp ýanky gol ýazma üýtgeşmeler giýirmegi teklip etdiler. Gahrman arkadagymyň ýyly döwletkeler bolsa diýen kitap çykandan soň men gaýta okap türkmen sady barady. Onda da beýik halifeler barady. Nähili ýazmalygyny, nämeleri esasy üns bermeligini Gahrman arkadagymyň kitabyna aýdylýan teklipler, bellikler, Mehriban prezidentimiziň beren kesitlemeleri maňa şol işe täzeden ýüzlenmäge iteri berdi. Şeýdibem mullagaň esasy halifasy kelbaşy bilen baglanşykly maglumatlary toplaşdyryp, ýene-de öňkü bilmeýän zatlaryň üstüne ýetirip, şeýdip täzeden mullaga hakda bir oku bollanmasy ýokmuny bir işi tamam etdim. Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy tarapyndan geçen ýylyň dekabryna türkmen diline şol öňkü ýazylan kitabyň esasyny ýöne Gahrman arkadagymyň şo beren ünnöwleri, nesihatlary, aýdan pikirleri bilen baýlaşdyrylyp şu kitap okutular köpçüligine ýetirildi. Umuman mullaganyň ýerine ýetirjiligi barada, onun döreden käbir eserleri barada şul kitapda biz öz ilmi nukta nazardan gelen netijelerimiz, pikirlerimiz beýan edilýär. Şeýle de türkmen sadynyň taryhy bilen ýa-da onu nota ýazgynda geçirmek bilen meşgullanan Viktor Mikhailovich Uspenskiýiň hem Viktor Belyaýewiň ýazan türkmen sady adly 2 jiltden ibarat kitabyny okap şonu Belyaýewiň berýän ilmi derňewlerini esasyna ýa-da bu 2 ustadyň bir-birlerine ýazan hatlaryny beýan edýän pikirleri esasyna käbir sahlary ýerine ýetirişi barady. Şonuň döreden sahlarynyň käbirleri barady. Aýdan pikirlerini şu kitapda jemledik. Ýanky ustadlaryň bir-birine ýazan hatlary olaryň öýlerinde, şahsy arhivinde saklanýan eken. Mullaga hakda dogrudan ýazylan edebi işler, goşgular, poemalar, saz eserleri gatyken sebäbi mullaganyň şeýle belentligini, mullaganyň şeýle tapylgysyz zihinini teswirleýän seferçilik suratkeşleriň hem eden işleri var. Men şutaýda mullaga hakda onuň ýakyn garyndaşy sadyny dutarşy Sultan Razygaýewiň döreden ýatlama diýen sadyny. Mullagaň şagirdi, iň ýaş şagirdleriniň biri Ýagmyr agaň döreden sadyny. Mullagadan gatkan wagtlap tälim alan Jepbar Han Saýedowyň döreden sadyny ýatlasym gelýär. Ýöne mullaga hakda ýazylan goşgular, aýdym saz eserleri diňe olar bilen çäklenmeýär. Sebäbi mullaga hakda soň-soňlarym gatkan goşgular ýazyldy. Şol goşgular esasyna bir topar aýdymlar döredildi. Muny dinleýijilerim, okujularym bilýänler. Sebäbi ol eserler hälisini teleradio ilmlerde ýanglanyp ber. Men ýene bir zady belläsim gelýär. Şu mullaga hakda
edebi eser yazmakta, makale yazmakta yazıcı Hudaýberdi Durduýewiň uly işler edenligini aýratyn nyktasym gelýär. Hudaýberdi Durduýewiň Edil Jepparan täze ýaly, Şahar Täs Mehmet, Hoca Mehmet Täs Mehmet ýaly, Ýamyr Nurelli ýaly, Mullagan yol başlyk eden gurnugyna gatnap dutarçy hökmüni, sadanly hökmüni hem Mullaganyň ýerine ýetirjilik aýratynlygyny bele de adam hökmüne ýazan işlerinin gaty uly täsirligini aýratyn nyktasym gelýär. Şoň bilen birlikde şahyr Täsir Urwanow mukamlar başy diýen poemany ýazdy, Mullaga başlap. Täsir Urwanow Mullagaň şol gurnugyna gatnap halk sazlaryny şeýle ustatlyk bilen çalmaga ýetişen adam, jurnalist Mehmet Orusow diýip ol gyjagam çalar eken. Mullaga hakda gatken täsirli ýatlamalar, gazet makalalaryny ýazan adam. Ýene bir aýratyn belläýmeli zat Türkmen radiosyny gatken wagtlap işlän. Mullagaň şu göni ýaýlymda eden çykyşlarynyň en sebäbini geçiren Gelli Döwletowyň Mullaga hakda ýazan ýatlamalary, gaty gyzykly, täsirli ýatlamalary. Onuň geçen halife şähertlik ýolunaky eden işleri bilen baglanşykly ýazan zatlary edebiýat sungat gazetine ýygyderli çap edildi. Ine şu zatlaryň hemmesi Mullaga hakda bizim ýazgylarymyzyň, şahyrlarymyzyň, sazşynaslarymyzyň, suratkeşlerimizin, heykeltaraşlarımızın eden köp sanly işlerinin belli bir bölegi. Ýöne men şeýle pikir edýän. Mullaganyň çalan her bir sazy hakda aýratyn, onu da çuň manyly makalalar ýazylmagy münasip. Mullagan diňe dörejen sazlarynyň özleri aýratyn seljer işlerini geçirilip ilmi makalalar, derňewler edilmäge münasip. Mullagan ýene bir aýratyn tarapyny men aýratyn belläsim gelýär. Olam Hasanna Mullaga şu sazlary ýazga beren pursatyny gelecekde şu zatlary gaty gerek bor diýip çalan sazlarynyň haýsy sazyň haýsy nusxasynyň haýsy halifa degişliligini ýazmaça galdyrmaklaryny talep edipdir. Munyň şeýledigi Türkmenistanyň Merkezi Döwlet Arhiwinde fotokino resmi namalarynyň saklanýan bölümini Mullaga çalmagyny jelilýän sazyň 4 sanly nusxasy bar. Şonu Mullaga çalanyna ine birinji nusxasy Gönüge Halifaň çalyşy, şoň nusxasy ikincisi Kerbaşyň çalyşy diýip halifalaryň haýsy nusxasyny kimiň döredenligini geljekki nesil bilsin diýen maksat bilen belledipdir. Edil şunun ýaly misaly onuň çalan saltyklar diýen sazyna da, hajygoluk diýen sazlarynyň naky belliklerinde de bar. Bizim inniki ýaşlymyz üçin, şu wagtky sazşynaslarymyz üçin şol sazlaryň haýsy halifa degişliligini bilmek üçin bir anyk çeşme, anyk görkezýän maglumat diýip hasap edýär. Ine bir näçe wagt mundan ýanymdaky sazyny Uraz Muhammedow bilen ýanky sazlaryň haýsy nusxasynyň kime degişligi barady gurrun edip tomoşaçylar bilen tanış etdik. Şonu şol nusxalary Mullagaň ýazgylaryny alyp jeliliň 4 görnüşini aýry-aýrylykda çalyp beripdi. Mullaganyň dörejiligi inniden meýlek hasam giňden öwrenler, has çuňur öwrenler. Sebäbi bul urdan işler biljek, işleri edibiljek hünärmenleri taýýarlayan Maýa Kulybadyň naky Türkmen Milli Konserwatoriýasy bar. Beýleki ýürüýeti orta okuw sazçylyk mekteplerimizde de zehinli galamgarlar, zehinli sazşynaslar peýda bolupdy. Şoň üçin geljekde Mullagaň dörejiligi her taraplaýyn, köp taraplaýyn, has çuňur ilmi işler bilen beslener. Mullaganyň dörejiligine has içgin giýirişilip bir topar hem edebi hem saz eserleriň dörejekdigine men berkinanýan. Gahrman arkadaşymyzyň şu ýyly döwlet gelir bolsa diýen kitaby Türkmen sazymyzy öwrenmegiň taryhyny, Türkmen saz medeniýetiniň şuwuna baha bermekde. Türkmen saz medeniýetini geljekde nähili ugurlar, usullar, ýollar bilen baýlaşdyrmaly diýen sowallary
Kahraman arkadaşımızın şu kitabına anık tekliflerle cevap veriliyor. Şoň üçin biz Mehriban prezidentimizin şu ile devlet gelir bolsa diyen kitabını Türkmen sadyny öwrenmekde täze bir döwri, täze bir ulu başlangıcı başlayan iş diýip hasap edýär. Türkmen sadynyň diňe bir sadyň hem däl, bizim geçmiş edebi mirasymyzyň hem halifalarynyň dörejiligini öwrenmek, onu diňe bir ýurdumyzda däl oň çäginden has alslarda wagt etmek işlerine iýdigideli üns berýänligi üçin biz Kahraman arkadaşymyza tüýsürekden çykýan alkışlarymyzy aýdýar. Mehriban prezidentimiň alyp barýan beýgi işlerini mundan miýanada ruwaşlyk bilen hemra bolmagyny arzu edýär. Mulla Täsim Ratowyň şirin mukamlary ululu saatlarda şeýle hem başlaryň dilini hemişe ýanlanyp dur. Türkmen Milli Konservatoriýasynyň bagşy mowlumy Magtumuli Fäder Mulla Aganyň saadyny dinleýän diýen aýdymny aýdyp berer. Ya da kutlara parlağı tül, o sölgün yukluğun asıl. Hayrat bilgine sesim keser, kullavanına sadinler. Hep alha bir şehir diye tatşan evden küfürlü fari. Yağmur cepma tüydüken halifanına ödünler. O adına dükkanlanır, asırlar geçirdinler. Vurulur koşup himlenir, mıllavanlar sadinler. Vurulur koşup himlenir, mıllavanlar sadinler. Halipa şu sütün halipalaryň ýerine ýetirjilik aýratynlyklary barada tomoşaçylarymyza gyzykly edip gurulum berýänizde. Nesiliň öz dörejiliginiz araňyzda da şol halipalaryň hemmesiniň owazy ýanlanyp dur. Jepbarhan Saýedowyň çalan sahalaryna, Pırlagamyň çalan sahalaryna ussatlyk bilen ýerine ýetirip şonu häzirki döwürde biziň bagtyar tariflamyzda öwretip berdiňiz. Hormatly prezidentimiň halipa şäherlik taglimatyndan uralyp häzirki ajaýyp döwrümizde Mulla Agamyň çalış äheňini iýdigderli ýöredýän şägirdleriniz barada kelamagy aýtsaňyz. Her mollumyň öz bir okudulyş usuly bardy. Elbetde hemmesini bile çalyp bilmeliligine
zat yok da taliplenme düşündürüp aydiyan 4 san sütün sağdanna var. Şular halkın anında yaşap görün. Şulon haytının sağdan çalanıza da size ayyo bolonok diyecek adam bolmaz. Şulon hemmesini düşündürüp aydıp yankı sağdan haytına hüvüslü bolsa şu sağlardan alıp uğrayacağım da. Şol taliplen içinde elbette mullağın tabi şu öz eline geliyor, onun haysiyetini bir qabat gelýänleri bolýar. Olary men mullağın tabyny ne şuňal öwredýän, düşündürýän, näde haýsy tärler ulanmaly. Haýsy perdeleri alýar şu çaljak bolanlar. Haýsy perde barýany bilmek gaty kyn. Çetin dinläp onu derňe ötmek gaty kyn. Şoň üçin şonu ilki düşündürýän taby owazlanýar. Şoň zarin bolýar ştaýda. Şu çalanda senem ne şunu şeydi barmalysyň. Şu zatlara üns bergin, näme üns berende şoňa meňzejek bolýan, şoň ýerine ýetirjili bolýar diýip düşündirmeli. Şu halipanyň şu çalyş ýolunyň häzirki döwürde ýöredilişine aýyly. Mullağın çoğuluğu, anne zeyt var, yaş oğlanlar tüvelime yetişti, şoňa ürjedip öwrenýärler. Onu çalýanlar ente köp, yaşlarda da köp. Ratlara bile giyin yol açıp verin hormatly arkadaşymyza uly sag bolsun aýdýar, jany sag bolsun, tutumly işleri elmede ama rowaj alsın. Türkmenistanyň halk artisti Halipa Mukamçy kompozitor Ýolaman Nuriýewowyň aýtýarlar Türkmenistanyň atlanan artisti Öwel Orhan Muhammedow diýilende häzirki döwürde goşa tardan owal almakda, şeýle hem şirin sağları iyilikderli yerine yetirip sağ mustoklarını, sağda teşnileriň göwünü ağlamakda ezber sağdanna gözen gelýär. Mulla hakyndaky gepleşigimizde şu mullagamyzyň çalyş äheňini wepaly dowam etdirýän Türkmenistanyň atlanan artisti sağdanna mollum Öwel Orhan Muhammedow gatnaşýar. Öwel mollum halipalaryň saat çalış ýollaryndan mullaganyň ýerine ýetiriş ýoluna saýlap almagynyň sebäbini näde düşünürip bolar? Türkmenistanyň halk bagysy mullaga barada gurrun vermek meniň üçin ören ýakymly. Mulla Täş Muradow öz halipasy Allah ber aýda ogul kel bagsydan ak pat alyp bir näçe ýyllaryň dowamyny öz usatlygy bilen, öz zähmet söýerligi bilen, ahlaklygy bilen, araslygy bilen şu halkın içinde şeyle meşgulluğuyla kazanan ulu ustat halifamız. Mullağın sağlarını dinleyeninde kudret duyuluyordu. Mullağın sağlarını neyle başladım, neyme itergi verdi şu zatları öğrenmek için. 5-6 yaşından ulu heves öğrendi şu mullağın sağlarını öğreneyinip. Sondan beri öğrenip geliyor. Halifalar katı o sözler aittiler da Ýolaman halifan o kitabı var. Halifalar hatire deyip. Aman ağam ajaýyp çıkaran kitabyny Mulla Täş Muradowyň ömrü döredijiligi bardy. Onuň çalan sazlaryny hem onuň döredijiligi bilen gowy tanışdyrypdyr şu öz kitabyny. Halipalarymyzy tirtegine galdyrmak, şolaryň ýatlama ullaryny geçirmek bardy. Hormatly prezidentimiz ulaladylar edi. Mulla Täş Muradowyň sazlaryny bize goýup giden mirasyny şu halipalarymyz nykta geçdi.
ılmy taýdan öwrenmäge münasip. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. İl ýurt bähwit alyp barýan işlerini rowaşlyklar arzu eder. Gepleşegiň şu ýerini Mollaň halifaty Allah berdi aýdawdy ogly meşhur Kelwaşyň döreden Maral geldi sadyny çalyp bereýin.
Hormatly halipalar, şuun kunne Mehriban arkadaşımızın Türkmen milli aydımsal sunuwada baradaki talimatından urarıp sütün halipamız Mulla Gani atlap kızıklı halipaçılık däwinden uralıp beren görüşüňiz üçin sag bolun. Ilmi işler yazmakda, gelecekte de üstünlükler arzu edýär. Elbette Mulla Täsim Muratov ýaly sütün halipalarymyz hakyndaky gepleşikler entegem dowam eder. Çünkü Türkmen sady, Mulla Gamyň sady tele radio ýaýlymlarda hemişe ýanlanyp dur. Mulla Gamyň owazlary Türkmeniň halsyna, singen halsyna çitildi. Mulla Gamyň owazlary Türkmen şahirleriniň gadallaryna elmidama ýanlanyp dur. Mulla Gamyň sady bagşlaryň diliniň senasyna öwrüldi. Çünkü aydymçy şahirimiz Gelli Waşifiň şahirana goşgulary bilen aýdamyzda okarsyň Türkmeniň terjime halyn ýanlananyny Mulla Ganyň tutary. Hormatly tamaşaçylar. Maya Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna miras tele ýaýlymynyň dörejilik topary bilen şuun be sütün halipamyz Türkmenistanyň halk bagysy mukamçy kompozitor Milli Täsim Muratov ýatlap saz efetli gepleşik taýýarladyk. Şular ýaly ajaýyp işleri döretmäge, şular ýaly dörejilik işleri bilen meşgullanmaga, giň ýolunu açyp berýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Mehriban arkadaşymyzyň belent başy aman bolsun. Arkadaşymyzyň il ýurt bähwitli tutýan tutulmary mundan beýlekde hassa rawaşlansyn. Meniň meşhur sadanlysy mukamçy kompozitor Mulla Täsim Muratowyň döredijiligi ömrü ýoly barada Mulla Täsim Muratowyň döredijiligi çalan sazlary, döreden eserleri diňe bir halkymyzyň ýüregine ýaşaman türkmen kompozitorçylyk mektebiniň wekillerine de gaty öz täsirini ýetiren. Men türkmen kompozitorçylyk sunuwatynyň uly wekilleri Weli Muhatov, Nuri Muhatov, Nuri Halmamedov, Çar Nurimov, Aşyr Kuliýew, Aman Agajykow ýaly bir näçe zihinli ýaşly kompozitorlarymyzda maňa okumak, şolar bilen söhbetdeş bolmak meýser etdi. Ýöne şolaryň hemmesiniň hem döredijligini Mulla Gaň çalan sazlary, Mulla Gaň döreden sazlary gaty uly täsirini galdyrdy diýip aýdýardylar. Weli Muhatov özüniň simfoniýasyna Selwin ýazgyryk sazyndan bir parça ulanypdyrda. Halk sazy şonu lagan gaty ütgeşik çalýanlygyny aýdýany Weli Muhatowň meň ýadyma düşýär. Şu sazy Çar Nurimowçym öz fortepiano we orkestr üçin konsertine ulany. Selwin ýazgyryk aslynda bir gaty çylşyrymly saz, ol dutar da çalynýan saz. Ýöne orkestrde de şeýle owudan uşgunlerde berip bilipdirler. Şonu Weli Muhatow şeýlere edip alypdyrda simfoniýasyndan. Şu Selwin ýazgyryň heňi orkestriň diline ulananyna çarlyny üçin şu temany şu heňi ulanypdyr. Olam şu Mulla Gaň Selwin ýazgyryna aşyk boldum, meresan gurrun berýän ýadyma düşýär. Selwin ýazgyr aslynda 40'lar kän zat, onuň Selwin ýazgyr has bir içinde şolaň owudyny halkyň içine ýörgünlükse çarlyny şeýlere edip alypdyr.
şeylere yönü orkestrın dilini, orkestrın içinde nem 80-85 yüze goly fagral vardı. Olun hersinde bir zat paylayan oly çağrılmış. Leningrad'ın konservatoriýasynyň ulu professorlygyny tälim alan orkestrın tiltimlerini gaty ussat bilýän adamdy. Şo konsertiniň esasy temasy, esasy heňi şu Selbin ýazgyrkyň heň bolup gidýärdi. Şonum men Mallagaň döreçiligini, Mallagaň çalantarlarynyň içinden aldym diýip gurrun eden ýadyma düşýär. Mulla Täş Muratov Hudaý berip durdy öz kitabyna orta asyrlardan biziň döwrümizde Mallaga halk taýlarymyzyň asyl nusgasyny geçirmekde nusga bolan adam diýip aýdýarda Şawram Şelpeler kitabyna. Şonuň bir sebäbi bar. Tarihte şeýle bir beýik zihini has güýçli adamlar bolup turda. Ine Ýewropada Mozart bir gezek eşdendadyny disini gaýtalap bilýän eken. Mallagaň halipasyny gürledýärde Hudaý berip durdy şu kitabyna Şawram Şelpelerde. Mullajana bir zat öwredende birinji çalanda dogry edip çalmasaň ikinji gezek şu ýalňyşyň bile gaýtalap dur diýip aýdýan eken. Diýmek eşitkirligi gaty güýçli, eşdendadyny derrew kabul edýän bolmaly. Ol müň adamdan bir şeýle bolýar. Saz aleminde hemişe eşitkirlik diýilýän zat gaty seýrek zat ol. İşçiň eşitkirlik bolýar, eşdendadyny kellesinde derrew ýazgy edip bilýän adamlar Hudaý berip durdy şu kitabyna şeýle diýip ýazýarda kel wagşyny gürledim. Mallaga aýratyn hurmat goýan kompozitorlarymyň biri Nurhal Mamedowdy. Men Nurhal Mamedowyň öýüne gatnýardym. Şonu hemişe baramda bir kiçik magnitofon bardy. Şonu Mallagaň sazlaryny hemişe dinläp oturýardy. Bir gezek ýadyma düşýär, any berdi Agabaýew bilen öýüne Mallagaň sazyny dinläp oturan ekenler-de. Şu dağlara bar diýip bir saz bar Mallagaň gaty ütgeşip bir gudrat tasawwur edýärdi Nurhal Mamedow. Şunu hiç bir nota geçirip bolmayan zatlar var mı diýip aýdan ýadyma düşýär. Sebäbi doğrudan şeýle bir aýlawlar bar da içinde ol hiç bir nota sygdyryp bolmajak ýaly. Şol anny bir daga var ikisi hizledip sazyň lä oturan ýadyma düşýär. Men gapdan giremde men girenmem duýmadylar da. Şeýle bir-biriniň elini kakyşyp aý bu taýyny edäşini nişip oturanlar ýadyma düşýär. Mallaga Nurhal Mamedow duhtaryň owazy öz bir beýik sazlarynyň birini bagş edip ýazýar. Aslynda Mulla Täş Muratowyň döreçiligine şeýle bir hormat goýup ýaşanyny aýtdy. Bir gezek Moskwada okap ýörkem döwlet konserwatoriýasyny 60-njy ýylyň 31-nji ýanwaryna da Mallaga aýrylýar. Şonu men çok iyice şonu diýdi, men bir ýüregimin damary üzülen ýaly boldy diýip aýdan ýadyma düşýär Nurhal Mamedowyň. Gaty gynanyp şol adama baky ýadygarlyk edip duhtaryň owazy diýip fortepianoçy iň beýik eserleriniň birini döretdi soň. Ol köp festivallarda çalyny, daşary ýurtlarda çalyny, köp baýraklara münasip bolup özü çalardy. Özü çalşy edip hiç wagtam onu gaýtalap çalyp bolanok elbetde ýöne. Bir zat ýadyma düşýär şurna mereçan şunun bir ýerini täzeden ýazan bolsam başga çyrak ederdim diýdi. Ştaýdy bir zat ýadyma düşdi. Men talip döwrüm Kerim Gurbannepezow ýaly beýik şahyr radioda interwýu berdi bir gezek. Şonu men nidi şu Altynmyr diýip goşgusy bar da. Şonu bir setrini aýdanymy aňlamady ýa aňsa da geňlemedi diýipdir da özü. Olin şu goşgyn täzeden ýazan bolsam aýdanymy aňlamady ýa aňsa da oňlamady diýerdim. Ol indi näme halkyň içine ýaýratda ol üýtgetmek bolanak diýip radioda interwýu bereni men ýadyma düşýär. Men talipdim şu döwürler. Kerim Gurbannepezow özü urlady radioda. Şonu ýaly ýagdaý Nurhal Mamedow da boldy. Ömrüniň ahyrlaryna şu duhtaryň owazyny üýtgedäsim gelip durdy. Bir ýer jagaşy bar şoň. Ýadyr çalyp berýin. Aslynda notada ýazylşy gün geçik gidýär da şeýle.
Aýöny şunu şu taýyny başga çarak ederdim täzeden ýazan bolsam diýip şeýlere ötüp çalyp berdi, ýadymda galypdy. Azıcık tüýnürübrek alasym gelýär diýip gurrun berdi. Şonu ýa-ni Kerim agaly mysalyda, Nurhal Memediň mysalyda hakykat kelläňe gelýärdi. Kämillik diýen zadyň çägi ýok. Hiç ýyly kimi ýok şu zadyň molum ömrüniň ahyryna ütgetjek boluşyny ikinji redaksiýasyny ýazjak şoň diýip. Azıcık uzunrak görýän idi. Garad diýjek bolýan zadym şeýli büyük adamlarda da hem işe özünün eden işini kim tapmak, özüne güwün etmezlik häsiýetleri bar da şol belki şu büyük adamlary mahsus zatdyr aslında da. Şonu bir gezek baramda meretçan şu mullagaň naragasyny nädip durun bolup durma diýdi. Menim molum şonu çalyp bereň de diýip paýş etdim. Ol naragasy diýilýän zat saat aslında bütün günne gorda ýaýran Aleksandr Makedonskiň döwründen Şükürbaşy kino filminde Nurhal Memed täzin edip ulanypdyr da asly Mikhail Ivanovich Glinka da ulanypdyr ony. Ruslan Lyudmila operasyny gönügen edip alýar da şeýlere edim. Major varianty bi. Nurhal Memed boli orkestrda bir täzin edip durmun. Käbir kişi şuň naragaçylygyny tananak asla. Türkmen kompozitorçylyk mektebine men dogrymy aýsam bir daňytyry ösüp görüp bilmedim. Men hat kiçiräkkäm ýok bolup durdy. Galan ýaşuly kompozitorlaryň hemmesi bilen käbirini okumak, käbirini bilen söhbetdeş bolmak maňa meýesir etdi. Gülüm Hasatdan başlap tä Suhan Tüýlüf etjeni mullaň döreçiligine ähli eserlenme täsir etdi diýip aýdýarlarda. Hudaý berip durdy üçin diýişýärli. Türkmen mukamçylykynyň oturunyň asyl nusgasyny tarihden şuna getiren adam hasaplanýar. Öz asyl nusgasyny ütgetmän, şoň şeýle ezber ustadlygyny aňlady da. Bayram Hudaý Nazarowda Allah'a başlanan ballada var. O köp kompozitorlar Nurhal Memedowda var. Umuman Aşyr Kuliýew men Allah'ın ýanyna oturup Awadan operasyny ýazamda gije güni ýanyna oturup halk saatlaryny nota geçirdim diýip aýdan men şunu kyýaly ýadymda. Aşyr Kuliýewiň gol ýazmalaryny häzir seresek, şoň halk saady atçapan mysal üçin üstüne mullaň çalşyndan göçürilen diýip öz goly bilen ýazan notaňyny ýazan hatlary barda. Şeýdip köp kompozitorlara ýardam eden adam Türkmen kompozitorçylygynyň oturunyň ösmegine de bir belli bir derejede öz köp goşandyny goşan adam. Men pikir edýän diňe bir biziň şu görnükli kompozitorlarymyzyň şuny mektebi däl geljekki nesillerimize de mulla gaýaly beýik zehinleriň, ägir ustadlaryň döredçiligi biziň beýik şirin owaz halk saatlarymyz ýene-ki ýylllara, ýene-ki nesillerimize de nusha bolup galar diýip ananýan. Şuny günler köp beýik ustadlarymyz şuny günler şolar ýaly halipalarymyz ýatlamaga döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize ruwaşlyklar arzu edýän. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ähli tutýan tutumly işleri hemişe ruwaç bolsun.